يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Ol günü yad edin. Ol günde Allah tebarek ve taala peygamberlerini cem eder. Ondan soň şolara aýdar: "Siz ummetinizi da'wat edenizde size näme jogap berdiler?" diýip. Peygamberler aýdarlar: "Bizim üçin ilim ýokdur. Tahqiq sen gaýyp zatlary bilýändirsiň" diýip aýdarlar. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Yadet Allah tebarek ve taala Meryem'in oğlu İsa'ga aydın wagtyny. Allah tebarek ve taala Hazreti İsa'ga aýtdy: "Ey Meryem'in oğlu İsa, sen yadet sana we ejene beren nimetimi. Wagtyke sana Hazreti Cebrail bilen kuwwet berdim. Cebrailni hemişe sen arkan etdim we adamlara kepledin sallançakda we ulolan wagtynda. Ve yadet ol wagtyke biz sana kitab we hikmetini ve Tevratny we Injilni ta'lim berenmidi. Ve wagtyke sen palçykdan guş ýaly suratny bejererdin. Meniň iznim bilen pes şoňa dem urardyn. Pes meniň iznim bilen guş bolardy. Ve eneden dogma körni ve ala keselni meniň iznim bilen bejerip şefa bererdin. Wagtyke ölülerini meniň iznim bilen gabyrdan turuzardyn. O wagtyke men Bani Israillarni senden men edip sana zerer yetirip bilmezdiler. O wagtyke şolara delillerini we mucizelerini getirende pes şolardan kafir bolanlary aýtdylar. Bu zatlar yani İsa'nın etýän işleri jadylykdan başga zat däldir diýip. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. وَيَادَت ol wagtyke men havarilarga hukm etdim ki maňa we men rasulma iman getirin diýip. Havarilar aýtdylar: "Biz iman getirdik we sen gowa bol bizim muti bolup musulman bolanymyza." إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Yadet havarilaryň aýdan wagtyny havarilar Hazreti İsa'ga aýdypdyrlar: "Ey Meryem'in oğlu İsa, aya sen Perwerdigaryň asmandan bizlere üstü tagamly sofrany nazil etmäge gadyr bolarmy?" diýipdirler. Hazreti İsa şolarga aýtdy: "Eger kamil mu'min bolsaňyz Hudadan gorkyň, bu taryga sual etmäň" diýipdir. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. Havariler aýtdylar: "Biz istiyärs şondan iýmegi we şonu müşahede edip görüp galbymyz garar tapsyn we seniň aýtýan zatlaryň dogrudygyny bileýli we biz şoňa şahit bolarys" diýipdirler.